8 yanvar günü ir saat 9 töwereklerine daşawut boldumsaz gary ýolunyň ugrunda bolan ýol hadisasyna 4 adam helak boldy. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugynyň gödäwçilerine targalanyp 10 yanwarda maglumat berdi. Polisiýanyň uly serjantynyň sözlerine görä ýokary tüýdükde barýan ulogyň tekeriniň ýarylmagy ýol hadisasyna sebäp bolýar. Ulog ýoldan çykyp agdyrylýar we iki gezek toğlanýar. Ýol hadisasyna uçran ýeňil awtoulogyň benzin bakynyň ýarylmagy netijesinde partlama bolýar. Ulogda sürüji bilen birlikde 5 adam bar ekeni. Olaryň biri partlamadan öň ulogdan çykyp ýetişýär. 4 adam wakanyň bolan ýerine helak bolýar. Ýol ulog hadisasyna başga uloglary zeper ýetmendir. Deslapky barlyklar bu hadisa awtoulogyň ýokary tüýdükde dolandyrylmagynyň sebäp bolanyny anyklady. Gara ýoluň hiliniň erbet bolmagy ýollarda emelegilen çukurlar we ýamalar hem ulog hadisasynyň ýüze çykmagyna goşant goşupdyr. Azatlyk radiosy boldumsazda bolan ýol ulog hadisasy boýunça etrap resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gürleşýän ýerli ýaşaýjylar awtoulog sürüjileri soňky wagtlarda sebitde ýüze çykýan ulog partlamalaryny soraga synalýarlar. Olar soňky bir aýdan gowrak wagtyň dowamyna hasap bolan azynyň 3 tane ulog partlamasyny ýangýyç beketlerine awtouloglary goýulýan benziniň hili bilen ilteşdirýärler. Ýerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä dekabr aýyna Demirgazyk Gowadag şäherine park edilen 2 sany ýeňil awtoulogda ýangyn çykyp uloglarda partlama bolupdyr. Maşynalar doly ýanyp gitdi. Adam pidasy bolmady diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyň habarçylary Demirgazyk sebitde soňky sapar noýabryň başlaryna bolup geçen ölüm ýetimli ýol hadisasy barada habar berdiler. Şonu şawat etrabyna bir gelin aljy kerweni ýol helakçylygyna uçrap bu hadisada 7 sany ýaş ýigit helak boldy. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary 2023-nji ýylyň dowamyna ýurdun dürli sebitlerine bolup geçen ýol ulug hadisalary barada ilgiderli habar berdiler. Ýylyň dowamyna diňe Azatlygyň habar beren 20 gola ýol hadisasyna adyndan 60 çemete adam şol sanly aýarlar we çağılar helak boldy. Onlarça adam şikayetlendi. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi we polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulugy ýurdun çägine hasap barýan ulug hadisalary we olaryň ýol açýan netijeleri barada hasabat bermeýär. Döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar beriş terişleri ýurdun çägine adam pidalaryna getirýän ölüm ýetimli ulug helakçylykları barada asla maglumat bermeýär. Köçü ýol hereketiniň düdügünleriniň berjaý edilmediligi, şol sanly uluglaryň ýokary tüýdükde dolandyrylmagy, sürüjileriň üstünlügi, hüşgärligi elden vermegi, terhoş ýagdaýda awtoulog dolandyrmagy, galy bersede ýurdun gara ýollarynyň yaramaz hili, çukonak sakanak ýollar köplenç ýol hadisalaryna ýol açýar. Mary welaýatynyň ýol öten etrafynda 9 yanwarda ýene güýçli tozonly ýel turdy. Etrawyň birnäçe geňeşliginde ilatyň elektrik üpçünçüligi kesildi. Şeýlede güýçli ýel köp hojalygyň mal ýataklaryny ýumurdy. Sebitden geçen demir we gara ýollary çäge basdy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 9 yanwarda sebitden maglumat berdiler. Güňortan wagty etrawy güýçli şemal bilen tozon çäge basdy. Hüjin, gammar bawa, döwletli, imam bawa, sandykaçy geňişliklerinde şemal has güýçli duyuldy. Olaryň käbirinde tok kesildi. Daşary çykanyňda tozony çägeden ýaňa gözüňi açyp bolmady. Köp hojalyklaryň gapylary we pinjireleri agasdan ýatylan soň öýüň içini hem çäge basdy. Dip ýol ötenli ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. 9 yanwarda sebitde howanyň temperaturasy gyş faslyna mahsus bolmadyk derejede maýyl boldy. Güýçli ýel hojalyklarda gamyşdan, çöpden guralan mal ýataklary ýumurdy. Mallaryň gyşyna imitlenmek üçin üýşürilip goýulan otlary hem uçurup dargatdy. Şemal obamyzda gökbakça önümlerini ýetişdirýän ýyladyşhanaly hojalyklary hem täsir ýetirdi. Olaryň ýyladyşhanalaryň üstüne ýapan plastik paketleri ýyrtyldy. Käbirininki uçup gitdi diýip ýol ötenli başga bir ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Ýel sebäpli demir we gara ýollaryň köp bölegini çäge basdy. Bu ýagda ýerli häkimetleriň bu ýollary arasalamak we çägäniň süýüşmeginiň öňüni almak üçin gamyş dokuyan adamlary gözläp başlamagyna getirdi. Öňkü gezeklerde demir ýolunyň uğruny çäge basanda bu işlere Galkynyş gaz zawodynyň we beýlik edary kärhanalaryň işgärleri mejburi çekilipdi. Häzir häkimetler demir ýollaryň uğurlaryny arasalamaga we gyralaryna gamyş dokamana hakyna adam gözleýärler.
diýip yerli ýaşaýjy belledi. Türkmen häkimetleri tozonly ýel barada ilata öňünden bildiriş ýa duýduruş etmediler. Türkmenistanyň Owa Hojalyk we Daşky Gurşawy goramak ministrliginiň gidrometeorologiýa baradaky gullugynyň resmi web saytynda hem marda bolan tozonly howa barada hiç zat aýdylmaýar. Ýöne ýol öteniň elektrik üpçünçilik edarasynyň işärleriniň ýaşaýjylara 9 ýanwarda giýişlik beren maglumatyna görä, Sebitde tozonly ýeliň 10 ýanwarda hem bolmagyna garaşylýar. Şemal ýatsa tok bereriz, ertir hem howa şemally bolmaly diýip yerli ýaşaýjy elektrik edarasynyň bir işäriniň aýdan sözlerini titirledi. Bu maglumaty Meteor jurnal neşri hem tasdiklaýar. Howa maglumatlaryny çap edýän neşriň 9 ýanwardaky habarynda Türkmenistanyň günorta we günorta gündogorunda tozonly ýeliň turandygy aýdylýar. Maglumatda ýeliň marynyň köp bölegine, lewawyň günorta we merkezi sebitlerine, şeýle hem ahalyň günorta gündogoruna täsir edendigi we munyň şu ýylyň başyndan bäri bolan şuňa meňdeş ýelleriň ikinjisidi bellenilýär. Mundan ozal neşir lewawyň we marynyň käbir sebitlerinde 6 ýanwarda tozonly ýeliň turandygyny habar beripdi. Ertir 10 ýanwarda Liwabyň we Marynyň birnäçe sebitinde tozonly ýel dowam eder. Diýip neşir oktyabr aýyndan bäri Türkmenistanda esasanda ýurdun günorta we günorta gündogorunda tozonly ýel hadisalarynyň adaty bolmadyk ýyglykda hasaba alınandygyny ýazýar. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Baltika ýurtlaryna, şol sany Estoniýa we Latviýa amal aşyran duýdansyz saparynyň çäklerini Litvanyň paýtagty Vilniusa bardy. Şuun men Tallinn we Riga uğramazdan öň Vilniusa geldim diýip Zelenski 10 ýanwarda X ulgamyna ýazdy. Litwa Russiýanyň 2-nji ýyl dönümine golaýlap barýan esasyz çoluşy başlanyly bäri Ukrainanyň wepadar we ıgrarly ýarany bolup gelýär. Birinjilik bilen we iň möhimi biziň minnetdarlygymyz. 2014-nji ýyldan bäri hususan häzir Russiýanyň giňerimli agresiýasynyň dowamyna Ukraina berilýän barlyşyksyz goldaw üçin diýip Zelenski ýazdy. Men prezident, premier minister we Seymasyň Litvanyň parlamentiniň spikeri bilen gepleşikleri geçirerin şeýlede siýasatçylar, media wekilleri we Ukraina jemgyýeti bilen duşuşaryn diýip ol ýazdy we howpsuzlyk, Ýewropa Birleşigi we NATO bilen integrasiýa, elektron söwüş hem de dronlar boýunça hyzmatdaşlyk meseleleri gepleşikleriň gün tertibine bolar diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ukraina käbir ýurtlardaky donor ýadawlygy alamatlarynyň arasyna özüniň ýaraglary bilen üpçün edilmeginiň dowam etdirilmegi babatyna öz ýaranlaryna ýüz tutup gelýär. ABŞ Kongresinde Kiýewе berilýän harby himayatyň dowam etdirilmegi babatyna demokratlaryň we respublikanlaryň arasyna ılalaşyksyzlyk dowam edýär. Ýewropa Birleşiginiň 50 milliard euro meçbernek ýardym mokjasy Wengriýanyň vetosuz zerarly petikli galýar. Zelenski yerli wagt bilen sagat 13:35-de Litvanyň prezidenti Gitanas Nauseda bilen birlikde matbuat ýygyny geçirer. Soňra iki lider Vilniusyň merkezindäki meýdançada ýürleme bilen çykyş ederler diýip Nausedanyň edarasy matbuat beýanatyny aýtdy. Litwa we Ukraina liderleri Ukrainadaky uruşyň barşyny, Ukraina goldawy we ýurdun Ýewropa Birleşigi we NATO integrasiýasyny ara alyp maslahatlaşarlar diýip Litvanyň prezidentiniň edarasy aýtdy. Zelenski yaranları harby himayet ibermegi dowam etdirmäge çagyrdy we geçen ay ABŞ, Germaniýa we Norwegiýa resmileri bilen iki çäk gepleşikleri geçirdi. Bu aralykda tutuş Ukrainada 10 ýanwarda irden howa hüjüm duýduruşlary oglan edildi. Häkimetler Rus raketa hüjümleriniň ýokarlanýan howpy zerarly raýatdyryp şina gözlemegi tapşyrdy. Ukrainanyň tutuş çägine raketa hüjümi howpy oglan edildi. Russiýanyň MiG-31KS kysymly harby uçary Nijni Novgorod regionunyň Savaslayka harby howa meýdançasynyň asmana galdy. Duýduruş signallaryny duşdan geçirmäň diýip Ukrainanyň harby howa güýçleri Telegram kanalyna ýazgy ýerleşdirdi. Zelenski 9 ýanwarda Polşanyň prezidenti Andrzej Duda bilen hem de Belgiýanyň premier ministri Alexander De Croo bilen aýry başga telefon söhbetdeşliklerini geçirdi. Zelenski we Duda söhbetdeşligiň dowamyna gorunmak hyzmatdaşlygynyň geljegini hem de Ukrainanyň howa gorunuş derwurlyklaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýlede iki lider Ýewropa Birleşiginiň maliýe we syýasy himayetlarynyň meselelerini maslahat etdiler hem de NATO'nyň iýul aýyna Washingtonda geçiriljek sammitine garaşylýan kararlar boýunça pikir alışdylar diýip Zelenskiň edara saýtdy. Ol Kiýewiň NATO we Ýewropa Birleşigine goşulmak tagallalaryny Polşanyň hemişelik ýaran hökmüne Ukraina berýän tartmaz goldawyny minnetdarlyk beýan etdi. Biziň umumy serhedimiz hakyky Ýewropa serhedi bolmalydyr. Jewitlik serhedi.
Biziň halklarymyzyň arasynda başga serhet bolmaly däl diýip Zelenski aýtdy. Telefon söhbetdeşigi boýunça Polşadan tesbir bolmady. Polşa we Ukraina noýabrda Ukraina bilen aradaky serhet geçilgesini petikläp başlan daýhanlaryň meseleleri boýunça dawalary aradan aýyrmak ugruna tagyllaý diýerler. Daýhanlar bir barlyk nokoduny petiklemezlik boýunça ılalaşdylar ýöne Ukraina sürüjüleriniň ruhsatnamalarynyň gaýtarylyp berilmegini talap edip beýleki barlyk nokotlaryny petiklemegi dowam etdirýärler. Zelenski 9-njy ýanwarda Belgiýanyň premier ministri Alexander De Croo bilen hem telefon söhbetdeşigini geçirip Belgiýany Ýewropa Birleşiginiň Geňeşiniň prezidentligine girişmek münasibetli gutlady. Ol şeýlede De Croo bilen söhbetdeşigiň dowamyny iki taraplaryň gorunmak hyzmatdaşlygynyň meselelerini, Ýewropa gorunuş ýardamlarynyň utgaşdyrylmagyny hemde Ýewropa Birleşiginiň 50 milliard euro möçberine maliýe ýardamynyň tasdiklanylmagynyň ähmiýetini ara alyp maslahatlaşanyny aýtdy.